Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Sapara hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine salam. İyileşler selamun aleyküm. Buyur Kemine. O Sapara bugün sorulara cevap günümüz. O soru cevap demesine alıp barayası. Yani ondan yarım saat ildeşlerimizden üşüşüyança, yığınlaşıyança tema vardı. Bunu edeceğiz. Bu gezek Sapara onluklar vardı gurur ederiz. Onluklar ramkasında. O kavr nemeler açalı. Görüş giden vakti onluklar harekete geçen vakti o kimler karşısına çıkacak, kimlerle itişmeli, o çekeleşmeli bolacak diyen o sorularla özümüze soralı umuma hemmet müçin son neticede cevapları değişli olacak. Şeyler sapara. De onluk diyen de şeyle bir deme gözüme geliyor adamın bir tarihi var. 10 adam 10 adamdan 3 10 adam öz arasında bu tanış biliş ya birbirine inamı var, inançyalar. Son hareket eden vakitleri yani şula o şu işi etmez yanımdaki o inan bilemok deyip iza çekilenok da bilye demesine o birbirini tanıyan umuman sonra çelli hareket etme mümkünçülükleri var. Şonuň üçin onlukların güýji şo taýda. Soň onluklardan näme jemleşdirsen jemläp bolýar. 100.000 çelli, milliona çelli alyp baryp bolýar bu işe. Saparaýna şeýle bir surata moýduk. Öňki köne döwürleriň eskerleriniň demesinde. O Selçuklu'nun taktikaları. Ondan hem has sapara Selçukludan hem Şimdi kanım şeyler hep emetmeli. aýdylşyna görä nemeden başlaýar sapara. Hunlar bilen başlaýar. O gök Türkler diye aýdylýar, gökler bilen başlaýar buza. Şeýle bir ýagdaý bar soň ine bularyň görüşmeli esasy zatlaryň biri Türkmenistanyň içindäki kirli gatlak boljak goşa durnaň içinde kirli diýilýär. Sapara düşündirip berer. Kirli kim näme? Sapara bu onluklar o kirlilere karşı görüşmeli. Kirlilerim kim? Soru. Neme düşündüm sorungo Kemine. Ben deme yaşım bir çene var anam olsa sorulonu derro tutyan neme 21. asırda men revolüsiya diyetim bilen ok devrim diýerler Türkler soňky 50 ýylla bolan özgörşlükler vardır. Yani diktaturadan demokratiýa geçilen revolüsiýalar vardır. Renkli, renksiz, güllü, gülsüz, dikenli, dikensiz revolüsiýalar vardır. Şolong hemmejesiniň teknologiýasyny, ýadyp bolanyny, o kim gakas çykdygyny, o näýilek netije alanlaryny, şo bilgilen hemmejesini biz iýe bilýär. Yani 21. asırda devrimleri ya da revolüsiýany yani görejeli işi değildir. Keperhowasçylyk işi bolup bilmeýär. O gynansaňam şeýle. Bunu professionaller taýinlamalylar. Şoň üçin biz 3 ýyllap zatlar taýinlap berse onuň taýinlik dogry bolanyny yani o Kemineň aýdan onluklar var. Onluk diýdik-de. Onluk, yüzlük, müňlük şeylik gidýär de. O milyonluk bolup bilýär. Bir mehanizmdir. Yani taýinlanan revolüsiýa törejülük eter däldir, bu mehanizmdir. Saklap bolunmayan mehanizmdir.
onluklarım şoň tekerleri iň esasy nemesdir. Yani çarhy aýdýan zynjyrlardyr. Şoň üçin onluklara biz gaty uly üns berýäs. Men kemine yani gizli aýtmalar zatlar aýdyp başlasam saklap bilersiň. Neme berýän. O deme Türkmenistan üýtgemeli birinji neme halk üýtgemeliligine düşünmeli. Bu arada çeni düşünen bolmaly. Ýöne halkyň düşünmesi kynrak bolar ýalak, şolar garşylyk görkezmedi ýalak halkyň üstünden 30 ýyllap kän işlem geçirdiler de. Ne halky bölüp her kimi ýeke oýandyrlar. Hiç kim ananyp bilýänlerdir, hiç kime güwenip bilýänlerdir. O hiç kimin arkasyny alýanlardyr. Yani oňşulyň öýü o dalyp duran bolsa beýlek teredip durýandyr. Şo derece getirilen jemgyýetimiz bar da. Bunu yani näsadlyklary neme dowam et bolar bu nemesi sebäpler gaty kän. Biz şo zatlaram birden ýalňyş mallyp 3 ýyllap öwrenip ýörse, bular şu revolýusiýanyň ýa-ni özgörüşlüň öňüne ýa garşy tarapyň taktikalaryny bilmeliler biz. Şonu öwrendik, kän öwrendik. Tineden bolsaňyz biz käbir zatlar başlap o seredýändir, neme diýändir, soňamanyň şo taýny gerekli bilgilerimizi alam soň terk edýändir. Birinji Türkiýede uly bir demonstrasiýa, yani protest geçireli diýip bu hemme taýynlyklaryny, nemeliklerini gördük. Olyn garşy tarapyň näme etjegine tin etdik, onuň nähile işlerini gördük. Onu taýyn terk etdik. Soň derne gaçandyr. O açtık. Bunu nähile garşylyk görkezýänlerini gördük. O nähile tipde. Nähile ýol bilen onuň derne öýdlerini ellerine berip gaýtdyk. Bu zatlary biz öwrenmek üçin edýäs, bilmek üçin edýäs. Hem halkymyz bu zatlary düşünmeli. Garşymyzda näme bar? Bunu näme üçin edýärler? Onuň yani sakna, yani siyasi sakna kirliliği deyip adlandıralı bunu. Düşünüp doğru ýalak. Demede sakna yörütü kirledilýändir. O metodlara bilýät, o aktörleriniň aktörleri dolu orta çykýança tin edip teredýändir, käte ölçükdirýändir. Şolaryň hemme sırlary nemesi açylar ýalak. Ondan halkam teredip şo zatlara bir analiz edip bileri ýalak geleri ýalak edilendir. Tin etseňiz o zatlaryň hemmejesi bilgi üçin, halky bilgilendirmek üçin, düşünjäň artmak üçin edilýän zatlar. Bu zatlar biz şu wagt elimizde Türkmenistanyň ähli priýomlaryny, metodlaryny dolu bilýäs. Onuň erki nämeçeklerine çenip düşünýäs. O kadr potensiallaryny bilýäs. O kimiň näme nemesini peşindediğinden bilýäs. Döwlet nämeň üstünde duranlygyny onuň görýäs. Ýöne bizim tejribemiz o diýen känel yani halkyň tejribesi, onuň halkyň ýagdaýy, misal üçin biz Ukrainalardan kıyın ýagdaýda, başak nemede ya da Yugoslavlardan has
Yani düşünce derecesinde cemiyet izah alan Gruziya dönem şonnalar. Ben önkü yani renkli revolüsyonun bolan yerlerinin ýagdaýlary bilen Türkmenistanyň neňeşdirýärse. Onun ýene de bir önemli zat. O nemelerin aňyrtynda elmide ama bir zakatçyk bardyr. Yani sponsor bolýar, kömek edýän döwletler bolýar. Ýöne biziňkiň arkasynda o bolmasy kıyın, geregem däl, bizim demämiziň aňyrtynda halk bolmaly. Sponsorum yani mikrofinansirunya diýilýär-de. Yani finansiruýetinde halkyň özü gatnaşmaly edilip nemedildi-de. Şu wagt şonu şeýledi dan diýär. Yani mikrofinansirunya diýmek bu her kim yani orta yani çoruğun içine doğduğunu katliada. O milyonlarca adam, 100 milyonlarca adam. Sonra hem imtihanın adamın nemeti o işin içinde dinin düşüncesi doğru oturuyordu. O bir yetip vermeli diyilen düşünceden biz halkı uzaklaştıracak oluyordu. Halk bu zatları eli bilen etmeli. Şu üyt göçüklüğün zakatçığım halk olmalı. Ya başka bir devlet değil ya neme değil ya da bir bay 2 tanak bay ya da 10 tanak bay nemeti değil halkın mikro nemeleri bilen kömeği bilen bizim yani finansal resursumuz, intelektüel resursumuz, bunun bilgi kapasitemiz, göwrümüz yeterli derece yetenle yankı mekanizm diyen meselemiz var. Taklap bolmayan mekanizm demek yani buldozer alaktat da onun önüne durup bilecek zat olmalı yani palçağa girip buktabat eden nokta. Yani o onluklar son tekeri. Son için biz o onlukları katı ümit veren bizim büyük sebepleri şudur. Yani karşı tarafımızda neyle güçlüğün bağdığını, onun şeyler ahlaktan uzak bir iğrenç dilini alar yalak. Yani düşmanın merdirek düşmanı olanı bu da bir düşmanın bir elini uzatıp salamlaşmalı mücadele edilen düşmanlar bilen tövüşme var bir tütlük nemesi işte açtı derler. O bizim karşımızda bir bilmedim katı kirli güçler vardı. Öyle şeyle bir kirli yani adını nemesini koyuyordu da yani dilin öğürlü nokta. Ne son Türkmen sözüne Türkmen şey urvaydayın da. Düşünüklü oraya alak özünün günümüzdeki senin yaşap görün, dünkü, şunkü yaşap görün yağdaylarınızdan, şertlerinizden hat düşünüklü oraya alak sotaydın tal getirip aydıp vereyim size. Ve bir heptedir, 2 hepte beri Türkmenistan'ın içinde kıyıp gelinleri rak keseline karşı bağırlar geçiriyet o deyip ayal kıyıları, Türkmen ayal kıyıları hem o 5 vilayette de analizden geçiriyerler, doktordan analiz alıyorlar. O raga neyle analiz alıp bilem yok öyle alyanlar neme analizleri rankı değerli görüp da yani bazı alıyorlar diye. On sebebini araştırdık.
Oğluk var demettik. Onun näme üçin ayarlanky erkekler rahat bolun ok mu deyip o kıyılamız çıkşam edenlerler. O erkeklerim rahat bolya. Yani bir rahat barlama üçünden Türkmenistan'da katı ulu aylığınç epidemiya var. Bu da cinsel katnaşıklardan gelen şu virüsünü keteller triper speed sifilis şolor yalak nemen eyyem taklap bolma ýagdaýa gelenligi üçin edilen nemeler şol. Inni erkekleri näme barlananok diýer. Erkekler barlanýar, hem erkekler däl. Erkekler bu etaty ýaýradyjysy. O erkeklerin şuada gidli saklayanlar o da açılar. Bulun hem bejetini açar. Bir hukuk koruyucu organlığın, güç organlığın vekilleri, yani şöyle şuat pagalowny analiz etmiyorlar da. Demeden geçiriyorlar barlardan. Ve onun neticesi yani kelleğini ağrıştırıyor da uçuruyor diyenler. Yani şu aşıvattaki käbir nemeler, yani milise adeller nemeler vardır da. Yüz adam gelse 90'ını diye. Birinciden neşekeş diye. İkinciden hem diye. 70-80% yani ketellen. Onun o ketel näme ketel? Speedin näme diýini belki düşünýän näleňiz, sifirlisin näme diýini düşünýän näleňiz. O triper diýip näme bar ola iň ýeňili bolmaly. Men ýa diň speedin näme näýden? Speed onun wichda diýip diýär bu görünýändir. O men spesialist dälken atlaryny ýalňyşmagy mümkin. İkinci jahan urşunno ölen adamdan hem kän adam ölündür. Speed'den. 35 milyon adam ölündür dünyada. Soňky 20 ýylyň içinde. Bu näme diýini sizin ýa siz düşünmäňiz üçin aýdýanda. Bu Sovet nemesinden kän ýok diýilýärdi. Sebäbi Sovet owruny eksi ýok diýerlerdi. Elbette bady ýöne bir akılly hem dogry kontrol edip bunu öňnäp bolýardy. Şo kontrol bady ýöne Sovet Soýudy ýykylan soň o kontroller dargady. Soň Türkmenistanda bunu bizim bilişimizçe ýörit edildi. Atly aragly. Sebäbi şu atlary gorumaly dembil hukuk koruyucu organlar diýip otursa milise, polisiýa, şolar gorumalar bu atlary. Ýöne ýaýradýan şolar. Bu şu at ýöne ilk signalyny berýär. Soň bu mesele doğru bir gündeme çıkarar. Bizim karşımızda yani şu hükümeti adalmalı olanla şonu koruyacak yani triperli, hifilisli o elini uzatıp salamlaşıp bilmeyecek adamlar yani şu rejimi koruyan adamlar yani kirliliğinin nemeti şol adamlar da sizin käbirin gıydyny aýalyny ketel bilen o ketelledendir. Onu sizin bilmeňiz gerek de. Bulun edýän işleri mekteplerde yani erginlik ýaşyna ýeten ýaşyjyk gıydylar var. 15, 16, 17 ýaşly nemeler. Awlary şolar. Onun aralarına
oturuşuklarına da atlarına da şolon käbirliň tetleri alındı da. O ýöwniýäler kim näçe gyýdylygyny alypdyr. Ýenýärler. Türkmen üçin bir ölümden emerwet zatlar da. Biz karşymyzdaky güýjüň nämedigini, bulan kimlerdigini, näme üçin şolary güýünden täzelemeligini, ýani rejimi ütgetmeligini. Şolar galsa sizin hiç bir zadyňyz galmajagyny biz gaýtalap aýdýanlar. Araňyz, namasyňyz we o hiç zadyňyz galmaýar. Ine şu wagt mysal üçin halkyň 50-60% daşyndan gelip göde, Türkköde iş bilen o käbiriniň çağalary ýydynda, aýaly ýydynda, käbiriniň adam ýydynda. Ine şolon bir başyna näme geljegini ya gelendigini näme gelenden bilen ýok da. Ödüňe getirip bilýäňizmi? İlleşler. Bu yani Avrupa'da ya başka bir yerlerde bular ýalakdady. Belki de edil yani Türkmen milleti ýalak ýüregine almadyklary mümkin bolýan Türkmen üçin bir ölümden emerwet tatda. Ne bizim karşımızdaky duran nemeler şol güç ýöne Boňa garamazdan Türkmenistan hemmäňiz bilýäňiz ýaratdy, ýerüstü birden baýlyklar bar. Şo baýlyklaryň daşynda da ullukan Türkmeni netip etmedik ulur pul aýlandy da. O puluň töwereginde bir topar akulalar diýen, giýenler yırtıcı, iyici demeler var. Olar bu pulu, bu nemeni Türkmen halkına yöne alın, gelin, biz doyduk deyip vermeyeceği açaçan görünüp duran da bunu biz görüşü almalı. Yurda eye çıkmalı. Gepik tümmök geri. Yurt, şu at, Türkmen eline değil. 5-6 tane tatılık yani Türkmen itleri vardır. Şolara yani dedi ulanıyorlar da yunglarını. Şolar vardır. Onun yankı kırlı milisi cahil hiç sadın anırsına versine aklı yetmeyen beyinleri yücenki alak yani keyfi olsa olya beşman düştü şovun bu yol var ne şolori alak adamların iyilinir bunu vaktinde çözülmese bu ayrılgan stat. Onun için bu da atlığın üstünde bir büyük bir işleyen. Onu aydayın. Gidilen olsa bir de 10 milyar adam belki de gerekke bu yani bu mekanizmini nemetini kurmak için, düzmek için profesyonel adamlar gerek, bilgili adamlar gerek olumuz var, işletmiyor. Taş doğrumuzu seyredip yani halk şuna katışmalı, halkın katışma uçuyla yani dürlü nemeler var da. Yani hem resurslar tamamlanan son bir yere gelen son bu da işlep başlıyor da. Bunu daşki, içki şertlerim ullokan tətir ediyor. Daşki şertlerim ortadan bolup durşu, Türkiye'deki bolup geçen dağıtlar, o dünyadaki bolup geçen dağıtlar, İran'da bolup geçen dağıtlar, bu dağıtlar hem meceti bişmeliler, şu at bişyeren Türkmenin peydasına bu maylara fıttırmalılar. Onun için
Biz yine 3 yıl halkın yirak yetenini üstüne nähilek oyunlar oynanırını düşünürmek için vaktimizi, zehinimizi, seriştemizi sarf ettikler. Bu da atlar yönü 2 tane karı, 4 tane oğlan bilen yönü ertekaydı otur diýenlerden bolup biler bolýan yönü bu aňyrsynda bir zatlar badır. Yani 3 yıl bundan öňkü türkmen ýokdur. Şu wagt türkmeniň beýnisi hemmeti bolmasa da epetli öýlenki ütgendir, ütgenli öýdürüm duýan däldirler ýöne daşyndan görünip dur bu zatlar. Türkmen şu ýagdaýda, şu wagt ýagdaýda ýaşaýyşyny şu düzgünle dowam etdirip bilen ok. Yani revolýusiýa ýa-da döwrümiň agdaryşyň bolmasyny mecbur edýän zatlaryň biri. Şol buny ýa-da bolsa biz günümüzi dowam etdirip biler diýilen bir şertler bar bolsa biz üçinem buny agdaryp döwürüp nemetip görmek gereği ýok bolup biler. Şoň üçin Türkmenistan ýokman ütgemeli. Bulan eline döwlet bir sagadam galma nemeti Türkmenistan üçin 100 ýyl potuna şanda ýaşan bilen detseň-de ýanky ketelliň adyny aýtdyk da. O ketel ýöňüne alınmasa bularyň alyp biljek mümkinçilikleri ýok, onu görüp otyrs. Onu bilgi, akyl neme bilen etmeli. O zatlarym ýok bularda. Akyl ýok da, bilgi ýok, tejribe ýok. Doktor bolmagyna garamazdan şu adamdan ödem şuň saglyk ministri bolan nöwründe, ýani Gurban Gulyň şu zatlar mewjup başlandyr. Bular bu zatlar öňüne alma dällen, bu zatlar ýaýratma bilen meşgul bolan bolmaly. Bolmasa men sözüm ýalana çykarmak üçin şular şu wagtky geçirip görün analizlerini netijesini bir garaşsyz çeşme laboratoriýalara ruhsat bersin, barlatynlar. Olaryň netijesini halk bilen paýlaşsynlar ýa dünýä bilen paýlaşsynlar. Ýöne şonu edip bilmediler. Yani men aýdyp oturum şu wagt. Yok, sapara aýdýanyň ýalňyş diýip bilýän bolsalar, onu halkara demetinden Gyzyl Haç gurumasy bar. Ýa-da şoňa meňde halkara demeleri bar. Neutral deme. Şolary göbersinler, Türkmenistanda analiz etdiler. Dünýä nemetdiler. Ol ýeke Türkmenistanyň ödüşinem däl, bu zatlar dünýäde howp salýar da. Tebebi adamlar gezip geçip nemetip görür da. Bu zatlar aýlgan ştatlarda. Ben ýöne bir nemetmejek bolup bir ýumşak dil aýdýan. Kemide ben hem Onuklarım kirliler bilen görüşmegine neme dip berdiňiz ýa gaty iňçe düzeltdiňiz umuma jemle aýdanda halk ýene şu hukuk goraýjy dip bir neme bardy. Hukuk goraýjy dip bilmedim burama Türkmenistanda var beýleki ýurtlarda. kesin yemet ýa kemine mikrofonuny nemetmeden ya men erwedeş diýen. Size erget gelýän bolmagy mümkin. Men şu daýdan Şu wagt gowy, etil şu wagt gowy. Hawa sapara ýa-ni hukuk goraýjy diýip aýdýaňyzda ulam bize gülkünç gelýär hukuk goraýjy organ diýip aýdylýar özem. Ýa-ni
elbette bir manisi vardır öz sistemasının içinde de, yani o bizim yani bizim düşünen, o gören dünyamızda böyle zat olma mümkünçülüğü yok. O hukuk hemmenin elindedir. Yani talep edildikçe de doğruluğa da şol yani aramızda var ya hukuk hemmekin yani talep bile bağlanışıklı olacak. Yani oların yine şu yankı kirlilik işlerinin siz bir bölüğünü ayıp verdiniz de. Hakikaten hem şeyle yani e, şu mekteplerde 13-14 yaşından başla kızları zayalak başlayalarsa para yankı zayalamak söz ne derecede doğru var öyle düşünüp bulunmak için kabul ederim. No. Şoları o hemmenin önünde o muallimem bilye belek okuçu dosyarlaran bilye şol demek bizim. Şu işin içine sokuyorlar, son bunu görüldü hükmünde ulanıyorlar birinciden. İkinciden hem 13 yaşındaki kızlar bunlar. Barlakçı gelende beriyerler kızları. Fikredim. Etrafımıza barlakçı geliyendir. Yine şu barlakçı gelende mektebimizden 13, 14, 15 yaşındaki kızları bile uğradılar zatlar. O biliniyor ha. Şonun ýaly ýa-da ýa-da bularyň ine kirlilik derejesine nädip owa ölçemeli Ya bolsa pedofil, owa pedofil, bulun, yani orun içkerlerin 90% pedofil. owa gynansak da şeýle Tamam. umuman aýdylanda sapara şeýle bolup galýar ýöne onluklaryň garşysyna owa çıkıp biljek, yani gönü çıkar diýip aýdamak, çıkıp biljek ine şo gatlap, yani çıkan ýagdaýynda bilýäňiz, yani bularyň edeni işlerini göz öňüňize getirmemiz yeterlidir. Edeni işleri akıl alacak zatlar bu bir bölegi. Yani bir misaly bu. O tek biz bu köp demesine son ne baran son bu içini bir aydınlığa Gowşan soň bu zatlaryň hem bejetdiň üstatçylar depet açyň düşür. O şonuň üçin illeçler yani onluklarymyzyň görüşme prinsipi şonuň üstünde. Misal üçin onluk boldup näme etmeli? Biz diýip soraýarlar, Vatikan soraýarlar. Onluklaryň etmeli işi ine sizin garşyňyza ilkinji o siz köşe çıkanınızda ya bir daşara o harekete başlarınızda karşınıza çıkıp bilecek ýagdaýdakylar ýa-da kirliler. Şu kirlilere karşı o durup bilmeniz gerekli. Onun için tanımalı bu adamların eden cinayetlerden başla o haysiyetleri, ahlakları hem mezatlarını göz önüne getirmiyor. O görüşmek için ansat oluyor. Bu işler şeylerek o etmeli. Son sapara sonra olara geçivereli. Doğru. Sonra var bizim şu ýagdaýa düşmemize kim günahkar, halk mı ya hükümet mi ya rejim mi ya ve kimin öňünde kimin öňünde günahkar o kimin öňünde jogap bermeli ýa-da. Yani kimin öňünde günahkar ve kim kime jogap bermeli. Bunu okaly. Sapara Deme ne in ulu günahkar cemiyetin ödü. Sizin gözünüzde o ne bilen zatlar bu zatlar. Ne şonu görüp tezini çıkarmadığı adamdan hem beceri günahkardır. Ödem şu işin içindeki bilen den yeme günahını paylaşmalı adamlardır. Bilip tezini çıkarman yönü şeyle teretmek ne kimden hata toromolyan ilkulak yaş olsanız eneniz atanız vardır. O siz yaş olsanız da şu olur. Bu zatları baştan görünürler. Görüp tezini çıkaran derler. Çapak çalandırlar. Kaviyerleri övülü sözler aydandırlar.
Şu dağıtları nemetmek için käbiri görelli olandır. Yine nemetdir. Ne solor hemme yani şu cemiyetin içinde olsanız içindeki adamlar en derecede emmedir. Bunu yani bilemok diýmede günäden boşadýan ok da. Dedim gözüm öňünde bolan zatlara bu zatlar. Ödüm buğun başlan zat däl. Otur dilen bäri göredik geldi. Ödüm bunu etap ettiler. O Tire çapak çaldırdılar. Siz çapak çaldyňyz. Olary etdiler. Ädim. Bu zatlara düşünjek adamlary yeke-yekeden. O tide göz edip ýok etdiler. Düşünýän adam bolsaň başyňa gelýän iş şu diýip tide çapak çaldyň. Men ýoňkda param aýdyp berdim de. Şu zatlara düşünýän, akylly, başly, ýani bu ýetişen aýdyň adamlarymyz bar da. Şolaň her birini ortadan aýranlarına yüzlerce adam yani kökü paýlap, Hudaý ýoly berip, toý berip, çapak çalyp demetdiler. Men gaty geň gördüm şonu. Onuň Memede gaty ýerbet batdy. Bu millet bir ýerik barmaly. Şo barýan çada zat diýmerler. Baran soň onuň düşünür. Bolmasa düşünjegi meňden okdy da şo döwürde şeýledi. Şu adam şondory alarak günü geçýän eýlekiň demesi bilen işi ýokdur. Onuň buň içinde kimi günäkär edecek? Ne? Soraw özüňe bermeliler. O günäkär ejen kalkanyň çykyp biler, özüňem çykyp bilersiň. O hökman el bilen eden günäkär däldir. O günäkärdir bolýan ýöne şuňa teredip duran adam belki 10 etse, belki 100 etse, belki 1000 etse öwrümne görä günäkärdir. Sebäbi o milyonlarça adama görelli bolup bilýän adam bolsa şonça da agram demesi bardyr. Ne bu zatlar şeýle edildi. Adam ben şo baştan iýdarlap ýörnä. Ben kanagatlandyrdım men Owa menem sapara aýtjak bolýanym şo haýsy penjereden seretseň ýa-ni şo penjeredäki adam görünüp bilýär-de. Özüň görýän diýäňmi? Ýok, ýa-ni özüň görmekden neme däl de penjeräniň demesine bagly da. Durýan tarapyna. Bir penjereden seretseň halk günäkär. Örneğin beýlekden seretseň o sistemany günäkärläp bilersiň aňsatlyk bilen. O sesim bir hili gowy gelen ok diýerler. Bilmedim. Ýok meninki mende. Şu ses nemesine ente Ben ýene düzelip bilmedim. ben goşmaça bir neme aýdaýyn. Ne elbette halky kän ağladylar. Böyle göz örtülü alýarlar da. Yani misal üçin bunu gaýtaladım. Ýene de gaýtalýar diýip demetmen. Sebäbi togra berilýän bolsa diýmek düşünülen ok. Diýip nemem madamy. Ne korrupsiýa bilen görüşdik, ogurluk bilen görüşýär diýip şu adamlar daýlanlaryna diýip başlandyrlar. Ne minister ýa-da şu plany direktor neme plan ogurlapdyr, näme edipdir, o bir korrupsiýa görüşýär diýip onu halkyň neme agdyna berýär-de. Ýollardyň agdyna. Türme watýarlar, ýok diýerler, malyny taýýarlar. Ýöne bärde bir zat bar. Türkmenistan bir transparent, aýdynlyk, bir açyk döwlet däl.
Indi yani korrupsiya bilen açıklık o bir-birine bağlı da. Açıklık yok bolsa, şeffaflık, yani transparentlik yok bolsa, şonçoda kän korrupsiya bolýandyr. Sen o tani yani açıklığı yapıp korrupsiýany ýok etmek mümkün nädir? Onu hemme kişi bilýär. Formulasy şu. O korrupsiýanyň garşysynda görüş diňe açyklyk bilen, yani şeffaflyk bilen bolýandyr. Şeffaflyk ýok bolsa, sen korrupsiýa bilen görüşýän diýmek, ýok men korrupsiýany döredýän diýmek bilen desseňdir. Yani halk näde anladylar. O siz şu ministri ya da direktori ayranlaryna sizin yani betbagçylyklaryňyz şundan näde? Şu ogurlapdyr şoň üçin näde? Yani aňyrda maksat başga da. Şol adamyny ýok etmeli ortadan. Yani men şeýdip aýrarylan biri men ödüm. Gara sapara bu neme gaça çylşyrymly da. Hem zat beýrine täsir edýär, iç-içe geçipdir. Yani halkam öz borcunu yerine getirmendir. O aýdyň insanlaram o belki öz borcunu yerine getirmedi, yerine getireceklerin hem sany az, olar hem ýok etmek ansat da. Şeýdip ýa-ni her gatlakda, her o pursatda sapara kemçilikler bolýar da. Şu kemçiliklerin hemmesi birleşen wagtynda şu kıyada ýorta çykýar. Gynansak. Bunu daha günahkary Soň derine o işleri tüyütler ortaya çıkarar. Tidiyoruna şu wat bunu düzeltmeliğine doğru düşünmeli. Yani ben 10 minut bundan yani bizim arkamızda bir sponsor yok. Bunun bir yani Türkmenistan'a devrim etmen bir sponsoru yok. Zakasçı yok diye bunu halk etmeli diye. Yani intellektual yani bilgi resursu bilen maddi resurslar bir yerik gelenle bir şeyne gerekli derece yetenle edip bolmayan zatlar diyenler. Şunu katışmayan adamlar men ertir günahkar derleyip bilir mi? Yani şu yemeğin içinde, çorban içinde doğuyor o adamlar. O parmağını batırmadığı adamlar günahkar oluyor mu? Ya da günahsız adamlar oluyor mu? Yani siz şuna cevap verseniz, şu zatlan hem beceri yani sorunuzu cevap taparsınız. O siz kırada seyredip oturacak. Yani kemiğine aydın oluyor. Yeni şolar o kellelerini ortasına koyup, malın mülkünü ortaya koyup, sizi şu bedbahtçılıktan azat etmeli. Onun sizin günahınız oluyor mu ya da katancılık oluyor mu? Şu zatlara cevap verseniz, yani sorunuza cevap yaparsınız. Yok 30 yıl bundan oğum şey ettiler. Bu topor Tomaşoçu. Bana degen o. Bana degmedik bunu yaşadın. No. Ama sonra günahkar deyip hata ediyorsunuz mu ya? Akıllı adam deyip hata ediyorum. Köpüsü bunu akıllı adam diye. İşte de koşuşmadı burada. Abat kalın diye. Sesim benim düzeldi mi kayilleşler? Ötünç sorayan bir nememizi. Mene eşitleyen kemiğini bilemiyorum. Sapara size gowy gidiýär men berden. Size gidiýän nemen görüp durdu yani. Bir-iki demeýäniň sesi çakışýan bolmagy mümkin. Eha gelýän bolsa, şu wagt gelýärmi eha bolup ýa-da düzeldimi? Bir nemeni yaptım da arasında. O soraularyňyza alaly ýyldaşlar. Soraularyňyz. Ya sora bermek gaty kyn, o maňa da häzir sorasalar. O aydanın kıydırak O soramak gaty bir kyn zat. Soramak üçin bir näçe zatlar pikirlenmeli we şo
pikirlenen zatlaryňa jogap tapyp bilmelidirler. Şoň jogabyny tapyp bilmediňi pikir etseň ýa-da sorap bilýän. Ýa-da bir zadyň bir bölegi kem bolupdyr ýa-da kelläňde pikirleň şonu tamamlamak üçin. Soralýar. Şeýlerek ýa-da biz bu soru o jogap işlerini geçirmegimiziň hem sebäbi bir azrak 30 ýyldan bäri pikirini aýtmagy, bir näme diýär, sözlem gurup bir-biri bilen gürleşip bilmezýär ýagdaýa getirilen jemgyýeti açmak. O derece yetirilen kemine yankı Türkmenistanyň üýtgemesine zakatçyk ya sponsor ýoklugynyň sebäbi Türkmenistan inni galkyndyryp bolmaz diýilen neme derece yeten spesialistler, tine diýenler, bu zatları bilýän gattaklar şolorýalyk nemede Türkmenistan bitdi, bunu indinden agyryp düzedip bolmaýar. Millet çüýredi diýilen neme getirdiler. Onu biz ekrandan berenler. Yani bu topar spesialistin şu arada Ömrüni ayıran adamlar. Türkmenistan işine. Şoň üçin bu işin nemeti sponsorum, zakatçygam Türkmen milleti mecbur bir tarapdan. Yani beýlek tarapdan bu dogry hem gowy. Sebäbi biz yani Ýewropadaky bolan bu ya Arap döwletlerindäki bolan nemelere meňdemeli däl. Bu paragat ýol bilen, diňe paragat ýol bilen geçmeli. Ýöne biz bunu isleýänimiz bilen bunu paragat alın diýip berjek neme ýok da. Şoň üçin biz hemme zada taýin bolmaly. Bu pulu, bu dibaylığı ýöne şeýle taşlak gitjek neme ýok. Arkadyndaky aktörlerim oňa ırza bolýarlar. Şoň üçin bular ýygyny bulaşdyryp gitme nemeti iň öňüne ul plan bolupdyran nemeti şol. Sorular. Müslümançylykdan öň bizde ata-babalarymız nähil salam söz ulantyrylar diýe. Salam Arapça da diýe. Arapça bolan üçin Araplardan onun dürli nemeleri bolmagy gaty mümkin. Ýani umumy seredende şu Türk milletleriniň hemmesine seredende esen diýen bir söz bar, şonu ulanýan bolmalylar. Aman esenmiň diýär. Aman esenmiň. Esenlikler, esen gal. Yani gowy manysyny berýär. Saglykly, sagdyn, işin ýolunda mı? Şonuň ýalyk bir manylary bar. Gowluk diýmek. Salam sözem bar bir gowluk diýmek. Arapça. Ullakan bir üýtgeçik manysy ýokdur salamyň. Şeyler ondan başka da bar mıdır? Bardır men. Dolu, o düplü neme demek. Benim gavat gelenlerim okanlarımdan hoş olur. Çıkıyor. Aylanda. Bu da şeyler tarihimizi bilemiz yok. Yine şu taydan bilip bolýar da. Bilinen biz şeyle bir zat var. 9 asır 10 asır mundan öň başlan zady. 3000-4000 ýyldan bäri bolup gelýän ýa-da kabul edýäse o eýle däli. Şu adky bizim formatymız, häzirki formatymız gaty täze bir format. İçine girip yerleşip bilmediğimiz format özem. Öwrenşip bilemiz ok entegem. Arap nemelerine. Çılçırımlı ve kıyın. Yine o anlıkların gururunu ettik de yani nemenin başında. Çıkışın başında. Olmasa bizim tarihimizdeki zatlar var hem mi? Son sapara şu onlukların içinde bir hazır aytsan
bizimkilerin aklına dine erkekler gelir. Koşun var ya, koşun, ordu ya da. O içinde ayarlar var karışık. Yani Türk milletlerinin koşunları karışıktır. Neme var da sapara. Mongolların söveşine yatla diyorlar. Mongollar bizden katı köp o täsir alan bir millet de. Yani Türk milleti bolmazlığına qaramazdan Türk milletlerine katı yakın, en yakın bir millet. Sebäbi neme renkinden, o boyundan, iyisinden alıptır özüne. O Hava- dilen yani Türk diline uğurluptur. Yani etkeri dili Hava, Türk'ü dillet. Yani. o son yine şolar hücum ediyor diye de hücumda ayarlarım var diye. Esker diye. Erkeklerden has o güçlüler var içinde deyip yani tarih kitaplarını okusanız kan vaat gelir. Şeyle bir millet. Biz kan zatımızda dine salamlaşmağı değil, ondan has ulu zatlara yitirdik. Täze gelen o zatımıza bize kan o doğru gelmendir. Onu yine biz berden durup o görüp bilýäs. Berden durup diýende şu cemiyetin yankı iğnini boyunu ölçeýäs de şonda ölçen wagtym çykýan zatlar orta. Kim ölçese de şu zatlar çykýar. Yankı Türkiýede de şu zatlar çykdyr. Türkmenistanda da şu çykýar. Belki o Türk milletlerinin hemmesinde de çykýar. Ha, denge Türk milletlerde şonu Ýewropa'ya getir. Araplaşmağı Ýewropada da edilşi olur netijeni alarsınız. Yankı baran yer çüýredi ya cemiyetlere. Şeylere bir ýagdaý var. Neme kemine biz töwregimizdäki ýa-da tapawdy ýok. Musulman döwletlerinden alyp biljek görellämiz ýokda. Neme ýeri şol bize biraz kynrak ýa ütköçürak bolýan ýerler şo taý. O iň ýakyn täsir neme biljek Türkiýe, o da şu saýlawdan soň yani nemeni aşyp bilseler şo bolup biler. Bizim bir ilham aljak, tejribe aljak, dayanjak nememize öwrülüp biler. Şu wagt ýagdaýda, oňum ýagdaý Türkmenistanyň ýoluna egilip barýar-da. Aa. Soň sapara bir nämeni görýänsiňizdir bir ýyldaşymyz. Ýa-da siziň aýdan zadyňyzy ýapykraý diýip aýtdyňyz da şonu açyk edip ýazypdyr. Türkmen halky gowy ýurtda, gowy ýaşaýyş gurjak bolsa, ilki bilen her bir adam hatman şu işlere koşulmaly. Koşmaly. Kömek etmeli. Her bir ýoldan tapawdy ýok diýär şu her bir ýoldan tapatmahym. Her kim bilen yerinden kömek etmeli. İldeşimizi ýalňyşmasam Eýranly türkmenlerimizden bolup biler. O Eýranly doğumlarymız o. Amany diýär, amany bolsa şeýle bolmaly. Ýene gaty gowy bir demäni ýazýardy. Ýene bir iş edilen wagty şu işin aňyrsyndaky esas altyapylaryň biri. Her kim kömek etmeli, her türlü ýollarda tapawdy ýok diýär, her türlü görnüşini etmeli. Akyl iş var bu zadyň birinji nowatda. Akyl, soň o akyl orta ýondan soň şonu durmuşa geçirip biljek ýene de akylly adamlar gerek. Ondan soň o akylly adamlaryň çykdyjylaryna wagtyny sarp edýär. Onu garşylap biljek o pully adamlar gerek. Bir döwlet işlerinde de şeýle işleýändir. Salygy näme üçin töleýäňiz? Salygy Döwlet saklajak bolup neme diýär. hawa bizde aýdýarlar hökümet da şondalyktır ol diýär. Yani pul bilen duran nemeni muht ýykmak azap däldir. hawa ýene
salygy birazrak açalsa paraga düşnükli bolar ýaly. Ine salygy tölemeňiziň gatykan sebäbi bar da. Şo sebäplerinden bir näçesi hökümeti saklamak üçin. Hökümet var ya, hökümetine saýlaýansa şo aýlyny, o kazançyny diýeýin ýa-da kazanç bolýan bolsa, sizin beren salgytlaryňyzdan o bölüp aýrylýar. Meclisde aýrylýar özem. Büdjet hökmünde. Näme üçin aýrylýar bulara? Sebäbi bular wagtyny aýrýar. Ýani ýurdun siyasi meselelerini çözmek üçin, bozgamak üçin, doğru çözmek üçin özem çözmek. Hem her türlü görünüş var. Yani doğru çözmek için siz olara salgydığınızdan aylık hakkını berýäňiz. Bu hökümet tarapy, soňra döwletiň işgärleri vardır. İkisi ayrı bir zat. Misal üçin o döwletiň nähili işgäri bolup biler, bürokratlary bolup bilýär. Bürokratlar näme iş edýär? Sizin yani yurdun içinde günlük yani näme diýeli, resmi hukuky ýene näme işleriniz vardır. Şolaryň arkasında ýene şu bürokratlar durandyr. Olar size o işleri edip bilýär, olar wagtynda ýa-ni bilimni, ilmni alýar, özüni ýetişdirýär. Siz hem şolara ýene tölen salgydyňyzdan pul aýrylýar, pul kesilýär olara da. Yani bu zatlar şey edip işleýändir. Bu iş hem el şeyle, yani başından bäri şey edip işläp gelýär. Yani biz O döwlet hem gurulup bar ýani gurucu meclisi var, bu hazinasy var, istihbaraty var. Döwlet demetini gurup ber. illeşler, başka soralarımız. Bir gurup ber ýöne siz salgydy başga erik tölýär. Bolmayan yurdun pasportunu uzatıp verirsiniz misal için. Kıynandırıcı. Kıynandırıcı yöne bu zatlar yine daylan öğürülüp halka ziyan beriyada. Şunun yal bir neme var. Son başka iyileşlerimiz başka neme yazıptırlar. Hava sapara saylawdan soň diýänine göre haýsy saylaw Türkiýedäki saylaw gözüňde tutýandyr da illeşlerimiz şey dip gawat sözlemiň eýesine yazman sözlem düzýärler. Ýa-ni Türkiýe dip kabul edeler. Aktual şol bar häzir. Kim saýlansa Türkmenistana nähili täsir bolup biler diýär. Ýa-ni Türkiýeň ýagdaýyny indi öýdüňiz bilýänsiňiz, bir adamlyk sistema işlemýänini, näme Türkiýeň yani soňky 10 ýylyny Allah'ın göz örtülü görünüp bu da. Bir adamlık döwlet yöremesi mümkün däl. Ýöne şonu bir ýol bilen kazandylar. Gelen ýerem näme şu wagtky gelen ýeri Türkiýe. Bu atlar düýünden başka yerlerde bolmaly. Büyük göçüp Türkiye olmalı. Şu yanlışlıklar. Näme tiýagatda bir zat bardyr. Yani döwlet ýönetimine liyakat diýilýär. Yani teknokrat nemeden uzaklaşýan bolsa, yani şu taýgam teknokrat däl, yani ýöne siyasi nemeler bilen, populizm bilen barýan adamlar diňe ogurluk üçin barýanlar. Diňe ogurluk üçin. Olaň dillerinden, agzlaryndan näme çykýanyna garamazdan şol adamyň şo wezifeleri liyakaty diýilýär da, ýani professionalizmi, teknik nemesi,
tecrübesi, ilmi, bilmi yetmeyen olsa dine oğurluk. İnni yani Türkiye'nin Suat hükümetini bir testten geçirin. Yani liyakat demesinde. O, o söz kendir. Batlı sözler kendir. Popülizm değil ya da. Popülizm söz vermek, demetmek, onun köpüsem Bolmacak zatların sözünü vermek deyin Sapar ağa. o bolmayan zatlan demesini onun ilmi köreltmek, ilmi, bilmi, eğitimi, yani gerçi eğitim var orada sonuçta da iqtisadiyyat vardır. Onun adatlığı çeklendiryendirler. O gerçi adatlık bolluğuça, erkinlik bolluğuça sonuçta da ulu ekonomik bolyandır, iqtisadiyyat bolyandır. O adatlık, iqtisadiyyat. Bu atlar hem beceti birine demedir. Görünüp duran zatlardır. Yani yani popülizm bilen, propaganda bilen bu zatları adamdan üntünden başka erik çekip bilirler de. Siyasetçilerin nemeti şol. Ne Türk öde tonku 5 yılla medyan erkinliği, insanların erkinliği adalık başlandı. Onun adalet, yani hukuk. Hukuka hem medadın üstünde olmalı. Hukuk karşılığı olmalı. Şunu öz aşağıda alayan siyasetçi bağ olsa dine oğurluktur. Yani için öz aşağıdan alacak, özünü tayin edecek. Hukuku. Onun logikası var. Şunu özünü tayin ediyen olsa onun arasında dine oğurluk vardır. Bunu yani siyasi propaganda bilen beylek çekiştirip adamın kellelerini karıştırıp böyle. Yani bu zatlığın anık bu cevapları var. Hem becet. Görünüp duran zatlar. Hem becet. Gerçi hukuk karşılığı olsa sonuçta da iqtisadiyettir. Hem medat iqtisadiyete bağlıdır. Adatlığım. Gerçi kendi demokratiya olsa iqtisadiyet sonuçta o. O Şved'in yani kellesi ya beynisi bir ütköşükler derler. Ya da Gallandlan yumruk yalak kaldan de yani, Türkiye'nin veren öğrenimini veriyor. O yeri yani Antalya'dan ullokan nerle? Teritoriyo. O 16-17 milyon halkı var. O 1 trilyon 100 milyon neme veriyor. Şu Türkiye'nin neme veren bilem yok öndürendir. 1 trilyonun bilmedim. Geçen yok mu? Ne yani hem medat yani paralel demek diye de erkinlik neyse kendi olsa iqtisadiyetim çok uğulayandı. O erkinlik az olup o men iqtisadiyeti kaldıracak diyen oldu pokittir demeli. Olar sonra realiteyaratçı önü yakasını tut zıngı vermelidir. Bunun gepini vurduğunu emezsen bunlar sizi nirelerden çıkarıyor. Ne onun çok bedeli var. Ağır bedeller var yani. Adam ölümlerine getiriyor. Ne Türkiye'de bolon bedbahtçılıkla. Ne satı ne? Siyasetçilerden. Şu an onu 50 bin diye olun, 50 binden kâr olmalı. Hatap boyunca. Resmi 50 bin diyelerdi. Yönü çoğu halk ölmeyenin biliydi. O dere yollarını yumuşak ebinlerde cahit halktan şeyle o. Ova Sapar ağa. Sonra sen okumasan katı kiçimen O umuman o bize tesiri bol olacak mı diyeniz? Kovu yankı demokratya yankı parlament sistema yönetmesine dolanıp geldi. Yani Türk halkı için oğur hem de küçüğünüm oğur ya yakın yani bir küçüğünüm değil. Doğru. Sapar ağa o men bir zada düşünem ok diye ildeşimiz bir kovu bir nemani yazıptır da.
Olya bular döwletiň puluny ýýärler. Halkyň aňy düşünjesi ösmegini isläni oklar. Ýöne ýurdun içinde näme üçin iş etjekleri ruhsat beren oklar diýe. Gowy sora. Ýurdun içinde işin mümkinçiligini döremegini isläni oklar diýär. Her türlü mümkinçilik. Yok ol ýanky biz kirli polis diýipni şoňa şeyler näme goýarlar. Biz ýanky Türkmenistan bir polis döwleti. Şol adamlar aile bilen ýaşap biljek adamlar däl, aýlyk ýok da. Eýleki edaralaryň aýlygy ýalak aýlyk. Ondan bular şo işleýän adamyň üstüne çökmeli. Erti şo taýyny kör etjegini bilýär, onu ýöne ol şo unuky alanyny bilýär da. Sebäbi ömürlük işlejek adam däl, o taýda ömürlük işlemejegini bilýär. Ondan kim işleýän orada? Pul şo taýda bar. Biri bir zat öndürmese boş ýerde zat bolany o. Onun şo üstüne çökýärler. O ya da elinden alıp öz kardeşine doğanına intine o daýatyna yegenine ya da pul verene berýär. Ve bularyň hem şey etmegi kimiň peýdasyna bolýar. Soňu bilen işi ýok. Ol bu döwlete peýdalymy, halka delellimi, delelsizmi o zatlar bilen işi ýok. Ýanky pedofil ýa-ni edip böre zatlaryny görünmedik de. Şol adamlar ýa halkyň ertesini geleceğini düşünce adamlar mı şolar? Ya şu önümçülük ya elinden alsan yatacağını, ona da olmayacağını, sana da olmayacağını yani düşünüp bilecek adam. Şu alıp bilenini düşünüyor. Başka da düşünür o. Bunu akıl yetirmediği alak demedi de. Öyle olur değil yani Türkmenistan'da yani biliysen Tanrı bilýäňiz çelişli militlerinde. 110 min ne 110 min 50-60% yani sifirleri biz burada yemedi valalı. Yani neçe keş olsa şolary ketel bolsa yani winneris keteller bilen o halkyň içine ýaýrat bören neme bolsa gödüňe getirip bilýäňiz. Ne şolong maskalalarym ketel. Yani ýeki halk üçin demeden ok, öz maskalalarını darga diýerler. Onun çağlarını da geçýär. O boyunjak ketellerle o sifirlik diýmek nämedigini bir internete girip okan, speedin nämedigini. Şol adamlar yani Türkmenistan'ın geleceğini düşünmeli adamlar ýurt şolong elinde, sizin elinizde däler. O akıllı adamdan kellesi paltan aşağında. O kellesini alanları da siz çapak salyanız. Onu koruyacak adamım yok. Kanunla mı koruyan yok? Kanunu koruyanım şu adamlar yani pedofiller. O yurdu korumalı adamlarım. Sizin hopsuzluğunu koruyanım şular. O yurdun düşen yağdayına yani göz yetirecek olun. Görüp görün de adamı şu zatlar. O köpüğünüzün ne gelip görürsünüz o haydaklasın o çağalaňy da ýerinde onun beýdi var oğlunu var o şolong başyna näme gelýänlerini gödüňe getip bilýäňiz. O 5-6 ýylym ýok. Doğru. Çalışırımlı ýagdaýlar bizim üçin çalışırımlı. Kim saýlawda süýüjü söz aýtsa şonu saýlaýarlar, säýäbi halk ejizde umyt edýärler we saýlaýarlar diýe. Ýanky bunyň bir neme tarapy bar, iki taraplaýyn işleýändir. Birinciden bunu ýanky süýüjü sözü vermek üçin halk seni saýlaýan halk sowatsuz bolmaly. Mesela şu sowatsuz bolsa süýüjü söz berip bolýar. Mysal üçin
Şu ösmedik yurtlardaki siyasatçıların berýän sözlerini Ýewropada, Amerikada belki de yankı Japonya'da aytıp görsünler gülerler. Gülerler hakykatdan. Misal üçin o Türkmenistan'da aya uçýas. 10 ýyldan soň aya uçýas, taýýarlanyp börs diýip aýtsa, o belki ýurdun içindekiler onalar Türkmenistan'a görültügür veriyet, Mercedes veriyet diyorum. aldylar. Yani gülkünç dälme? Sen Onu ağırlama için bilimi ne için yaptılar? Yani körül derler. Bilimi. O Türkmenistan'ı ne için bilim körülttüler? Yani şu an Türkiye'de bilimi körültüp görüldü. Ne için? Ne? Yankı alak erte kaydıp Allah bolur yalak çok üçüyle diyelim. o Bu yankı neme netice. O sebeplerini seyretsen güyümlü görünüp durundur. Şu mekteplere yani yanlış demeli verilen seyredip başlayan siyasetçiler yem netleri bellidir. Yani ilim bilim eğitim olmadık yerde iktisadiyet bolyan nedir? O iktisadiyetin belli bir ayakları vardır, sahaları. Yani eğitim dedik, hukuk dedik, adaletlik dedik, erkinlik dedik. Yani çoğatla üstünde doğru. O neyse erkin olsa çoğu da bayı olmalı. Yani kanun çoğudur. Yani Bahadır iktisadiyetin kanunu çoğudur. Neyse kendi adaletlik bağı olsa çoğu da kendi iktisadiyet olur. Yani şunu neyle yol bilen yemedenlerine de çeyaklendiriyen olsalar demek adaletlik ağır. Ya ağırcık ağır diye. İktisadiyetin çoğunu alak ağırmalıdır. O hem meceti yankı birbirine bağlı atlar. o sepleşip işleýär bu zatlar. Yok. Bunun bir baş Halk bunu görüp bilen nokta, yani suratı görüp bilen nokta. Ayrı ayrı görüyor, onun ayrı ayrı görüyor bu zatları yani düşünme de kıyındırak bu dedi. erkinlik yok bolsa o sowatly bolup bilen ok. Sowatly bolmasaňam erkin bolup bilen ok. Şeýle ýa bir-birine ýa sepleşip dur. Närin olmasa önçülük etip bilen o. O sowadyň bolmasa hünäri elde edip bilen ok. O hünäriň ýok bolsa girdeje elde edip bilen ok. Girdejeň ýok bolsa garyplaşýan. Garyplaşanyň üçinem ýene bilim almaňdan kynlaşýar. Bilim alyp bilmeseňem ýene ýanky kirliler emele gelýär ýurtda. Soň Onun oğru ödläp gördünüz. Oğru tutacak bolup oğurluk o gariplygyňy sizin oğurlukdandır diye. O sen yani aydınlığı yapıp oğurluğa azaltacak banan yok. İkili bir de hatta. O sen yurdun yapyan, televizyonun yapyan, internetin yapyandan korrupsiyalar görüşýän. Yalan. O mümkün değil. Demek sen korrupsiyanı güçlendirecek diýdiň oraya. Hem de daha tersine diýerler. Yani Türkmenistan'da internet ne için yok? Aydınlık ne için yok? Erkinlik ne için yok? Oğurlama için, başka işler için ne? Gönü önlerini uğurlatsanız oğurlar bilen görüşýändirler. 30 yıl görüşüp gelýärler de. Näçe görüşdükleri üçin kendi oğurluk bolýar. Bulun oğurlandırım hiç. Yani halk, erkin halk burada öndürüp bilýär. O çoğatlardan mahrum edýärler. O yani bunun halkın öndürüp bilecek, erkin halkın öndürüp bilecek, döredip yaradıp bilecek. Daha di bulun oğurlap bileceğinin müessesi. Yönüne böğüt. Kuput. Üstüne çöküptür. Tamam. Bu sorağa cevap berdik. O Türkiye'de kim saylansa, kim kazansa bize hayırlı olur diýilýär. Kim kazananın önemi yok. Şu atkı hükümet bolmolly ses berýärler de. Şoňa mene doğru diýip hata berýär. Yani täze sahypadan başlamaly diýär bu Erwet tarapa gidip barýar. Diýip aýdýarlar. Bolmasa Türkmenistan'ın ýerinden yine de 10 ýyldan Türkmenistan'ın ýerinden etýär Türkiýe. Şu tarapy var ya da.
Ama şeyler bu Türkiye'deki yankı layıklık diye de şu gelmeli kaydıp şu at misal için nire seyretsem din bağlanışıklı adamların hemmesini bağlayıp yerleştirip çıktırlar. Yine yer titredi doğru değil mi? Yer titredi. Şimdi şu yer titremede sonku verilecek ilkinci kömekler başındakiler yani din adamlar şeyle bir hasiyeti var, bir bedbaatçılık olan vakti şunun yal bir zat kellesine heyleyendir, onu hemmesi açık aydayan derler. Köp günah işlensinizdir, Allah sizin belanızı verdi diyer, ya da Allah'dan geldi bu. Ya da şey diyerler, o sizin günahlarınızı yuma için kafirlerin canını alıyor diye. Bu dahil bir düşünce. Ve şunun yalı adamları yerleştirip çıktılar. Yani gariplik olan da köp günah işledim. Ya urşu oldu, urşu kazanıp bilmedin, o içimizde günahkarlar var. Şeyle fikir ediyen adamlar o Türkiye'deki kuramaların başında. Şunun için. Yeme kemine dini devletin demesinden ayırmalılar. Devleti içine katışan dinlerler, başka da attır. Bu din ticarettir. Bunun arasını demetmeliler. Dinin devlet bilen demesi bol derler. Din devleti demediyen orta ticareti vardır. Demek. Başka bu beylek düşünceleri bolyan derler. O din olmasa din Tanrı bilen ten arağındaklar da devlet bilen demen. O ticaret için var ya. Oğurluk. Ya doğrunun en ulu demeti şol. Yani dini devleti demedi ya da dini siyasallaştırmak ödü günere. Ama onun yağdayları şeyler bu işin. Biraz ya hem mezadın bir kuruluş yolu var. O şu yoldan kurmasan bolyan zatlar şular. Din diyor demediyen bir bay devlet bir görküdüm dünyada. Ya da bir yani Müslüman devletler var adı gururun ettik de 55 sanak Müslüman devleti bir Japonya'nın beriyen önümlü veren o. Müslüman ol şu bir namı eden yok. Yani şimdi beyleken deyip sonra. Japonya ödüm adalan üstüne oturuyor. Nevtem yok, adam yok. O 3 milyardan köprüğüm yemedi. Yani içinde Müslüman neylem var da 1,5 milyar Müslüman var da. O çok beriyen önümü yani 110 milyon, 120 milyonluk Japonya'nın önümü çok berk bile nokta. Bu utanç da attıran. Yok. Ne yani din nemen içine gireni nem bolyanın yani tuğut namat şu da. Japonlar ne dinleri yok mu? Ya anlaşları yok mu? O sizden beter inanıyorlar. Öyle katı sadık dinlerine de değerlerine de o dini devletin içine koşun. Ya da Singapur'a dinleri yokmuş öyle. Ya anlaşları yok. Zaten bak. Ya Tayvan alıp görün. Bu zatları hem de dengeçtirende orta çık yani. O Türkmenistan'ın hazırki o müftüsü diye müftü din bilen bağlanışıklı işleri alıp barayan. Yaş kagatı din derdi diye son diye müftü olan son kurbanlığın yanında başına eğip gezip gör diye. Bu şeyle kuruluyor yani tarihe bir kov edip seyretseniz bütün dinler elmüde ama bir siyasi behbidin kırasında özünde bağırlığı devam ettiriyendir. Şov olmasa bağırlığı devam edip bilen o. Ve inansak da şeyle yani bir
Hükümdar bolsun öňkü döwrüň delilen aýdaly. Hükümdaryň ýanynda hökman din adamy bardyr. Dinler taryh boýunça şonuň üçin hyzmat edenler. Hiç açanan Hükümrawan etmek için var din. yo manipulasiýa etmek üçin sapara şeýlere bolýar-da bu. Ýani şükür etmek, sabır etmek işlerini halkdan o salgı dalýarlar-da durman. Sömürýärler, ýani orta asyrlar ondan öňki asyrlaryň bir ýaşaýyşyny gözüňize getirip görün. O sömürýärler soň döwletiň güýçli galmagy üçin, ýene näme üçin o sabr edin, şükür edin, o ýöne salgydyňyz tölen. Ya tölemese de gelýärler, ýani Taňrynyň hady bilen elindäki barzagyň hemmesini alyp gidýärler, o şeýle bu taryha bir seredim. Hatta korkunç bir döwürler bular. Abi ödem utançsız hem mecetin yalanlığını ol yalan sözleyen bilýär, onu sözleyen bilýär. Bular bir yani yüzleri doňdun hamyalyk galyn bir mezhepsiz utançsız adamlar. O dinaram dinsizem onu ulanýarym. O ananç adamyň özündedir. Hawa onu aýtmasyna da gerek ýok, başgasyny soramagyna da gerek ýok. O aýry ýani düýünden başga mesele. Soň bir insanlar unuş berýän zady bardyr. Düýünkü alkaş diýär-de, o bugün eýem molla bolupdyr diýip söz bardyr. O ýöne ýere däldir. Ýani birazrak din bilen baglanyşykly näme diýsem, bir diniň guruluşyny o ýakyndan öwrenseňiz, onun psikologik täsirini, ýani jemgyýetdäki sosiologik täsirini hemme ýani ölçekleri bilen öwrenseňiz, iň soňunda ýani alkaş adam diýeli, birazrak o jemgyýetde özüniň ornuny täzeden dikeltmek üçin dini ulanýandyr. Sizin görýän alkaşlaryňyz näme üçin birden molla bolýar diýseňiz, ine şol jemgyýetde täzeden statusyny dikeltmek üçin. Şulon hem meceti birinci yani prezident bolanyň birinci ikinji aý Mekke'ye gidiyordu. Näme bar o taýda? Telewizorda görkedik o. Ödem düğün kanyaga çıkıp demet görün. Şu Mekke barany şu taýda da niyat var atel şu taýda da kanyaga çıkıp demet görün hemen. O şarlatan bir topor o. Onu tiyatro düşüne diýerler. Netide anlamadım. O ine bizim ýurdumuzdan o gowşap başlasa diýe ilkinji ulanjak emelleriniň biri şu din diýe. Onu saparan hemçin getirdim indi ýyldaşymyzam o ýa seredýän eken de wakalary. Şu wagt bizim garşymyza ýa aktivist bolup görüşüp gördüler, opozisiýa bolup görüşüp gördüler, jurnalist bolup görüşüp gördüler. Geçen wagtda edýän zatlar hem eden işleri 2 ay, 3 ay, iň geç 6 aydan soň özlerine gaýdyp gelip durdy onu. Bilýärler özleri. Inden bolsa häzir şu öňkü aktivist bolup berenler TikTok'a girin dindar bolup çykýandyrlar. Temany ütgetdiler, dinlemesinden girýärler. Sebäbi häzir şol din boýunça bir alyp baraly belki neme ders diýär. Ünsüz sowars diýen ýalak bir nemede. Yo din kemine mukaddes bolsa, yani O kirli ýerde näme iş bar onda mukaddes bolsa? mukaddesdir. O tiýatradyň içinde näme? O kirli ýerde näme iş bar o? O tiýatrat bir kirli zada. O kirli hem bekşi bilýär. O şeýle soň sapara ine bularyň aktivist demeleri şu wagt o molla boldular. Näme üçin? 2 ýyl görüşdiler, ýalňyş görüşdiler. Awraý o unam emmezat o kaçta statusu täzeden dikeltmeli. Bu bir meselesi ýöne olar statusu dikeltmek üçin öz düşünjeler bilen edýän edenokmy diýip sorasaňyz edenok. O din bilen girmeli. Imo girseňiz sabret şükretden başga bir surat paýlaşan oklara. Garip milletlere sabır etmege o maslahat vermek iň ulu günädir benim pikirimçe. Garip bir millete o ýanky watanyň daşynda ýaşap ýöre ýarymy garap bitdiler. Köpsi öldüler daşynda. Türkmen halkynyň gurumuna diýär. Bu adamlara soň durup da sabır et, şükret diýsem näme bolar?
Eğer yankı günah olmalı olsa bu günah. Cenayet olmalı olsa cenayet bu söz aytmak. Hayız tarafından seyretseniz. Bu şeylere kıynansak da. Son yine bir zat var. Gittikçe yankı şu internetin artmağı ile gittikçe dünyadaki insanlar bireyleşiyor yankı. Şahsiyet berkeye. Her bir adam öz baştak ve öz oluşlu bir kimlige ýa bolýarlar. Bu ýagdaýda yankı dinen bolsun, hatta siyasatan belli bir ölçekde nemetjek, geljek, täsiri peseljek. Şonuň üçin bir ullakan bir täsiri ýok. Biz o nemelere aýdaly Türkmenistan içindäki bizim garşymyza görüşüp gören bölümlere o habaryny berele. Etseňiz o wagt itirersiniz. Para ona ben maslahat veriyorduk dinlemediler yani. Şeylere bu ýagdaý internetin ösenlemesinde kendi işleyen o zatlar. Dünyanın işleyişini okap bilen oklarlar. Deme, ne ben şolara biraz netigat bereyin ýöne almadıkları mümkün bolun. Sizin öýdüňizde hiç, yani sizin çağalaňyz bardyr. Yankı başta gurrun veren meselem vardır. O köpüňiziň başgalaňyz eýem yankı nemeler bilen keselläni kendir. Siz şolary düşünün. O sizi ya eyle ya beyle boýmaly ýerine goýarlar. Döwür goýar ödem. Eden radyňdan hem bejetin baňlaýyda demediler. O taýdan ben bilmeýänlerin men emir gullum, men bir ýöne işgärdim diýem sypyljak managy ýok. O ýöne iň erbet boljak deme halk linç eder, linç. Ine şu wagt Türkiýede işläp ýören ýigitler bardyr. Şolar öýüne barar bolun, ne gyýdy ketellendir, ýa-da daýlanyndyr, ýa aýal şonnalakdyr, ýa ýene bir zady nemedir, ýa-da garnaşydyr, dogonur nemesdir. O zatlary ýygyşyp nemetip bilmeýän ol, öýüne bar ýa. Öýüne barsa da görýär. Onuň sizi näder şolar? Linç ederler. Ne yani o bu Türkmeni näçe depelendirine möýtseňiz iň soňy bir genetik kodlary bardyr. O bir käbir ýagdaýlarda oýanýandyr. O arna namysyna da galýandyr, ölümden zatdan baýdýanlar. Bu millet o 20-nji asyra ýeten bolsa o diýmek bir sebäpleri bardyr. Ya aňyrdan gelýän bir däw destury bardyr, ya genetik kodu bardyr. Bana Türkmen şu wagt. Ýok boljak bolup barýar bolun ýöne bar. Näçe atlar oýanor, o sizin topuňyza atar. O çağalaňyza çendi bu atlar nemesini çekerler. Näçe yani öýdüňiz köpüňize towassuz. O kirli diýip aýdanyň büyük sebäbim şol hakykatdan hem siz ýöne bir topar pedofil o näme gaýşaryp ýördiňiz ben oňa da düşünüp bilem o pedofil diýmek nämedigini bir leksikonlara zatlara seredip demedik görüň. Oň üçin hemme ýurtda, dünýäň hemme ýerinde o türmeleň içinde ýöne gön pedofil diýerler. Halkyň eline düşüren linç edýärler. Ýöne birini keselledende şoň hostarlary seni dardan atar. Ne Türkiýede bir Türkmen gelin bilen bir oglan öldüripdirler kendini. O da kesel yani speed kesel mi şolar ýalak bir kesel bilen keselledipdirler. Ölümüň sebäbi şol. O gelip kellerini çarpıp diýerler. Tamam çalýarlar.
Sizem ne boljak işi şol. No. Sapara Türkiye'nin din yanlışını bizim halka da güçlü tesir etti din yanlışı. Täze Türkmenistan bu yanlışlığın öňüne almak kıyın olar mı kan deyip yazıptır iyleşmiz. Yok, kıyın zat değil, hemme zat, yani bu zatlar gatyp aňsat birinji 90 mündünni bir iki sagatyň içinde bu çözülýän zatlar. Bu zatlaryň hemmeçinin yeri var. Erkinlik, o din öz yerini bilmeli diýsen, o din öz yerini bilýär. O din döwlet işinde işi yok. Onun bilim, bilim ötön soň bu zatlary sen o halka takwan bilmeýän, halky ýani bunu nokta salyp ýöredýän bilmeýän, ýani ilimli bilimli toplum öz ýoluny özü kepip bilýär. Bu zatlaryň çözülmeyip ýoluna çaýmalydyr. Hukuky işler ýaly edersin, o erkinligi berersin. O cemiyet özü bu zatlary bakım temin etdi. İnternet bu zatın hemmesini çözüldü. O. Geçen yıldan beri Türkmenistan'da dini ýaýradýanlara garşylygy goşudypdyrlar diýe görmedik bolýarlar diýip ýazýar. Hakykatdan şeýle. Görmedik bolanoklar bilgeşine diýerler. Özleri diýer. O No. Özleriniň ama Wahabi dini geçen subut etip berdik bularyň. o. Şeylerak bir neme? Yani bu zatlar o üstünde ýören okşan için o arkaýyn yol vermeli. O işleri. Yani kargoçularyň diýe şonuň üçin Mekkä uğradyp olaram bir aýlap imoda paýlaşyp o ýörlerde halka din mesajy bermek üçin diýe. Kargoçularam şeyle bolmaly bu. Şeylerak bolmaly. Gaty ucuyet nemelerim, gaty ucuyet hem ýüdley zatlary bir nadan cemiyette edip bolunýan zatlar da halky ýetkermände şeylerak bolýan eken. Başka Adamlar ýani beýnisini boşa diýerler da, ýani içini boşa diýerler. O daşyny bezýärler. O ýani aýal gyýdylara, ýani dowdoklary çişirdip, ýanaklaryny nemedip, o silikon göwüs takdyryp, tırtır oldup, ýöne içi boş. Odan ýalyk deme zat giydirýärler, bir kilede boýa ýüzlerini görgüllü. Ýöne içi boş. O Türkmeniň içini boşatdylar. O ağır namusly bir edepli tertipli gyýberilenmedi pawarapla ýurdular hem beje. Pawarapla ýurdular hem beje. öyle başka hazırlıkça yok. O yurt ütkömeli. Gatkan zatlarymyzy dikeltmeli. Yıkılan zatken de bize değişli olan. Erkinlik bersen milleti bu öldü diýe bu zatlar hem bejetne şuun bilmese ertir ýöwrenür ýalyk şeýetler döredöň soň halkyň öýdi. Kän zady emedýär. Dünýede bilgi var, o gerek bolsa bilgini o getirip bolýar, ýoluna açyp bolýar. Ýöwredip bolýar. Bu zatlaryň hem bejetni erkinlik, onuň bir kanun, hukuk düzgün şo zatlar gelişdirýär bu zatlary. Onuň eýitim, ýani
bilim, bilim. Bilim bolman eşirede yetmek mümkünlerliğini o Türkmenini düşünürse vaat bollum kandiyan. O bilimi yatırıp bu milleti bayağı yaşatacak olurlar da. Sonra da üyüşüp çapak çalırlar. Katım gen zatta. Ödüm başına Türkmenistan'a cahil olsa eli projektörlü sıralı şoları getirip 2000 tane 3000 tane oturdum. Onun birine bir adam yalak bir ilmi bilimi düşüncesi nemesi yok. Ödüm en korku yani kuroman yani halk matlagat diye adam adam. Yok. O yani şonu göründü. Bunlar dine yalan bilen o korkutmak bilen devleti dolandıracak diyen yani portrede suratı. O şonu görmedi kalka sen günahkar diyecek mi ya da tomoşacı diyecek mi ya da bunlar bilmeyendir diyecek mi? O ne mi diyecek? Ya da bilelikte Günahkar diyorlar bilmeyendir. mı? Näme diýäse parap bizim mi habarymız ýok. 5 milyon adam öz arasında lağlaşıp ve diýýär zat diýip bir komple teoriyasy öğrenesi gelýär adamın. O Şu derecede yani gülkünç görünýär bu ýagdaý. Şeýle sapara ýyldaşlaryymyzdan o soru o ýok häzirlikçe. Ödüm hem zati tersine yalan ne şu men gıybiyelinden yani Irak barada analiz ediyorlar diýmesine katı gen gördüm de. O yani yalan sözleriniz de adam yalak demetmeli. Gaytam şolar mahsubu ediyen ortalar bulurda yani bir sterilini o da atları analiz edilen demelerim yok da. Diýmek onu hatem metre ýaýradarlar. O kezellerim kezellederler. O bunu ayarları şey dip bilýän, yani milisiýeleri analiz edýäniň näme halka aýdan ok. Tadı adam däl 110 000 adam bar. Barlanýan. Milisiýe tarapy, o beýlek taraplarym bar. O 200 000 adam dawet ýemeden geçip ýör. O deme ki ýaýrýar. Yani nemeden emerbet. Covid'den emerbet. O Berdimuhammed filan başkalarına da giyiripdir onun içine de. Onu taklanacak demen yok. Sen tekstual nemeden yani ilişkiden geçmede de doktoru var yani. Hay sen türmetinde neme geçeceğini bilen o. Kan veriyen, kan alayan. O her titlok yerde olup bilir. Ondan millet net korun. O çıkıp çağacıkları çendi geçer. Yani en etiketer olursa çağasın demek oluyor. Bu ayrı zaten. O ikinci Cahan Urşu'nun şundan ölen adam ken tan. 35 milyon adam öldü Spit'ten. Son 15-20 yılın içinde. O azat değil. On Spit'ten ölen yok diyor. Başka ketelden ölüyen. Sen yani immün sisteman o şeyde. Tüberkülozdan ölüyen. Başka ne mi ketel olsa yani. Oranı demen deme diye de. O sapara isleseniz cemläbem bileriz. Bolya kemini. Bir soru yok. Bizden başka temalara geçip gitmezliğimiz için o cemläp bileriz şu taýda. Bolya kemini bolya. Bolya iyileşte sağ olun. Soruluğunuz için. Bolya, sağ olun sapara illeşler sizden. Sağlıkta görüşelim. Bolya.